jan. Uçdular howaga gyzlary bilen, Biz hem barsak şolaň yzlary bilen, Şol görüji gara gözleri bilen, Hak ýollary gözläp Hakyň öňünde, Hyzmata häzir diýip durdy-la janym. Dünýäniň dört burjun aýlandy ol gün, Ýagşylar ýamandan saýlandy ol gün, Her kime bir kysmat paýlandy ol gün, Hak sözleri sözläp Hakyň öňünde, Hyzmata häzir diýip durdy-la janym. Göründiň sen bize aklar içinde, Sözlegen sözleri haklar içinde, Ýüregi batyny päkler içinde, Hak sözleri sözläp Hakyň öňünde, Hyzmata häzir diýip durdy-la janym. Bize özüniň bir ahwalyny şeýle beýan etýär. Galkan şaýyr öz ene-atasyna çäksiz söýgüsi bar, olara hormaty bar. Şony-da öz aýratyn her birine goşgy goşup, şeýleräk beýan edipdir, her haýsyndan bir bölek okap bereýin. Enem. Gursakdan süýt berip emdiren enem, Aglamda jan diýip diňdiren enem, Gijeler oturyp ukusyn ýakyp, Enelik mährini siňdiren enem. Meni göreninde aglady enem. Ýüregin bagryny daglady enem. Demir gözenekden ýaşlaryn döküp, Özüni mertlige çaglady enem. Gyrnaklar üýşüşip eneme güldi. Şol gülküler meniň bagrymy dildi. Özüni ýitirmän halklara bakyp, Müňleriň içinde göründi enem. Dünýäde bar zatdan mähriban enem. Damarda gan, tende şirin jan enem. Aýralyk zulmünden bagryny da ýakyp, Ejri-jepa çeken gahryman enem. Ine şu zat enesini hem söýgüsi bar, hem-de şu türmede käbir gelende şony görkezýär. Şonda-da mertlerçe diýýär durup diýýär, gerşini ýokary edip tutdy diýýär. Bir towar gyrnaklar şol zyndanlar şoňa gülüşipdirler, zat edipdirler. Şony şeýle wasp edýär. Atam diýen goşgusynda-da şeýle setirler bar. Ozal başdan gyzyl-ýaşyl sarydan, Ak-garadan ylym beren atam sen, Niçe zaman sözlemäge zar eden, Alla diýen dilim beren atam sen. Ýamanlardan aramyzy daş eden, Ýagşylara ýoldaş eden, duş eden, Gamly wagtym, gamly wagtym ýüregimi hoş eden, Pyýalalar guýup beren atam sen. Ony islän ýagşylaryň biridir, Ýer ýüzünde adamzadyň piridir. Hakyky ýollarda ýörän şiridir, Dar ýerlerde golum tutan atam sen. Köp sözlesem meniň sözüm geň bolar, Il içinde aýdym bolar, heň bolar. Hakykatda baý-u-garyp deň bolar. Hak bilen ýöregin diýen atam sen. Atasyna-da şeýle hormat goýýar. Galkan şahyryň eserlerinde onuň ýene-de bir örän beýikligini görkezýän ýene bir tarapy bar. O bolsa-da, şu ýokarynda görşümiz ýalak, namartlary, watany satanlary, dini, ynanjy öz bähbidine peýdalanýan tankyt etmegiň ýany bilen, özünden-de tankyt etmegi başaran bir şahyr. Ine, şu onuň beýikliginiň ýene bir tarapyny görkezýär. Mysal üçin, Oýnaman indi diýen goşgusynda şeýle setirleri görýäris. Akyl bolup oýnaman indi. Akyl kanunyndan bihabar bolup, Öz-özümden joşup gaýnaman indi. Islegimiň joşgunyna ynanyp, Bilmedik oýnumy oýnaman indi. Sözümi pähm edip sözlemedim men. Öňümi-yzymy gözlemedim men. Ýollaryň dogrusyn yzlamadym men, Dogry ýola düşsem, boýnaman indi. Her kimiň öňünde sözümi dökdüm. Düşünmeze zehinim ýakdym, Düşnüksiz adamy gözlemen indi. Men özümden uzyn dony geýmenem, Ölçegimden artyk nany iýmenem, Başym gitse ýalan sözi diýmenem, Ýagşy-ýaman asla sözlemen indi. Şeýle özüni-de tankyt etmegi başarýar. Ýokarda aýdyşymyz ýaly merhum şahyryň umuman hoşniýetlilik, adamzadyň geljegine ynamy, adamzadyň geljeginiň ýagty, günleriniň gowy boljagyna hemişe umyt umytly garan bir şahyr. Mysal üçin şol geljege umyt ýa umyt bermek halkyna birnäçe goşgularynda bar. Aglama diýen goşgusyndan şeýle setirler bar. Aglama. Çykmaryn diýip kesel beren jaýlardan, Däli göwnüm gamgyn bolup aglama. Gykylyk galmagal ahy-waýlardan, Gutular sen, gamgyn bolup aglama. Sylag üçin horluk bererler merde, Horlukdan galypdyr ýüregim derde, Şat bolup gezersen ýene bir ýerde, Garyp göwnüm gamgyn bolup aglama. Takdyra ten berer Hudaýa bende, Razydyr kazaga munda-u anda, Sabyr eýlär belaga jany bar tende, Merdana bol, garyp göwnüm, aglama. Beýik daglar galar garyň astynda, Goç ýigitler namys aryň astynda, Çykar bir gün, galmaz daryň astynda, Däli göwnüm, gamgyn bolup aglama. Geçer bu taryhlar, seneler geler. Ýetimlere ata-eneler geler. Derde derman beren ýeneler geler, Hassa göwnüm gamgyn bolup aglama. Geler diýen goşgularynda-da şeýle setirler. Tur garybyň ogly, ukudan oýan, Seniň goluň tutup göteren geler. Gözüň açyp, goluň güýjüne daýan, Gollaryňy güýje ýetiren geler. Tur ýurt ogly, mäkäm bagla biliňi, Zalymyň zulmünden sakla iliňi. Aldyrma eliňden gyzyl gülüňi, Billerňe kuwwat berenler geler. Belende çykdym diýip gitme huşuňdan. Razy bolma her bir tutan işiňden. Dünýä bir nobatdyr, geçer duşuňdan, Bu nobaty senden alanlar geler. Şeýlelik bilen Galkan hakynda goşgyny aýaklaýarys. Il-güni tüýs ýürekden söýen Galkan şahyra Il-güni ýürek tüýs ýürek Il-güni tüýs ýürekden söýen Galkan şahyr ýüreklerde ebedi ýaşar. Ýatan ýeri ýagty bolsun. Ýüreginde besläp giden mukaddes arzuwlary gülläp, halkymyzyň we bütin adamzadyň durmuşyny bezesin. Sag boluň şu goşgulary diňläp, diňleýänlere hem şu goşgulary halka ýetirýän Tokly size sag boluň. Şuň bilen Galkan hakyndaky şu wagt gürrüňimizi gutarýas. Inşallah onuň goşgularyny ýene-de halkymyza ýetireris. Çap edip saýtlarda goýup başga wesileler. Sag boluň. Hormatly Begmyrat aga köp minnetdar sizden siz şeýdip wagtyňyzy ile güne goýup otyňyz ýazýaňyz şolary ýatlaýaňyz şolary direltýäňiz has minnetdar has begenýän tüýs ýürekden begendim birentek goşgular bilen tanyşdyrdyň we gelejekde-de sizden islegim şi ýene başga goşgular bilen tanyşdyrsaň has minnetdar boljak we haçanda bolsa Aýtjak diýjek gürrüňiň bolsa, sözleň bolsa, goşgulaň bolsa, näme aýtjak bolsaňyz mikrofon size mydam açyk. Mydam size ýaş ýaşyňyzda üstünlik, janyň saglyk we arzuwlaryňyz hasyl bolmagyny isleýärin. Hoş sag boluň hormatly ildeşler.